Sewda Senat Idarasynyň öňündäki meýdançada medeniýet we sunugy suwatlary bir ýere gelen mihmanlary aýdym sualy çykyşlar bilen garşyladylar. Hemmeler hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň Türkmen Hataý işgörler forumuna we sergisine gatnaşjylary iýgene gutlagyny ul ünsünden diňlediler. Ondan noktaşaly her wagtda özlary hormat goýmak, dostluk we birek-biregiň behwitlerini nazara almak ýürleglerine esasanýan Türkmen Hataý gatnaşyklary durly ugurlar boýunça ýyňdan ösdürilýär. Iki dostlukly döwletiň strategik hyzmatdaşlygy hil taýdan täze derejä çykarylýar. Arkadaly Gahrman Serdarymyz Ak mermerli paýtagtymyzda geçirilen forumyň we serginiň iki ýurdun arasyndaky netijeli hyzmatdaşlygyň aýdyň mysaly bolmak bilen almetçeýneki ýokary tehnologiýalar wagtdaky hyzmatdaşlygyň durly ugurlarda bar bolan ert uly mümkinçiliklerini açyp görkezmekde. Her iki zaman innovasiýalaryny öňde barajy tejribäni alşmakda netijeli boljak-dygyna berk önemlilerdi. Mälum şeýle ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklar öz başlangyjyny müň ýyllykllardan alyp gaýdýar. Halklarymyz beýik güpek ýol arkaly ýakyndan sewda ykdysady we medeni gatnaşyklar edip dünýä sivilizasiýasynyň ösüşine, adamzat ýaşaýyşynyň özgörmegine öz boşly goşup goşupdyrlar. Häzirki döwürde bu gatnaşyklar Gahrman Arkadamyzyň we Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň hemde Hataý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'in iýdigleri tagallary netijesinde hem taraplaryň strategik hyzmatdaşlyk derejesine çykarylyp depkin ösdürilýär. Garaşlar baky bir tarap Türkmenistan Bede bu atlatmadan mekaniýaly diýilip atlanandan şül iki ýurdun özara hyzmatdaşlygynyň taryhyna möhüm seneler ýazdy. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň Hataýa dostluk saparynyň şeýlede Hataýyň Kommunistik Partiýasynyň Merkezi Komitetiniň syýasy bürosynyň hemişelik komitetiniň agzasy, Hataý Halk Respublikasynyň döwlet geňeşiniň premieriniň birinji ornbasary Din Şüýsýanyň ýurdumyzda saparynyň dowamyna geçirilen köp sany duşuklar we beýleki çäherler hemme taraplaryň strategik hyzmatdaşlygy täze many mazmun bilen baýlaşdyrdy. Türkmen Hataý işgörler forumy we sergisi şol möhüm wakalaryň öz boşly dowam bolmak bilen dostlukly ýurdun senat hemde eksport kuwaty bilen tanyşdyrmak, özara behwetli hyzmatdaşlygyň geljegi uly täze ugurlaryny ösdürmek üçin netijeli meýdança bolup kalmady diýär. 20 şöyle çäre dostlukly döwletiň işgör toporlarynyň 200-den gowrak wekilini Türkmen paýtagtyna jelmedi. Olaryň arasynda ýurdumyz bilen öňden bäri işleşip gelýän harytlary aljylary giňden belli bolan hyzmatdaşlar da şeýlede eýşan gatnaşyklar ýoly goýup geljegi uly Türkmen bazaryna orun almagy maksat edinýänler de bar. Ýalňyş energetika podagy iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň binýatlaryň ugur bolup durýar. Şöyle Türkmenistan bilen Hataýyň gaz podagyna hyzmatdaşlygyň 20 ýyllygyny belli geçmegi bu podagyň strategik ähmiýetini tasdiklaýar. Bu sene gawatlanyp ýakynda paýtagtymyzda halkara ilmi amaly maslahat hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Hataý hökümetara komitetiniň 7-nji mejlisi durly ulgamlarda bir näçe döwletara resmi namalary gol çekmek dawarat geçerli. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň hemde Hataýyň Kommunistik Partiýasynyň Merkezi Komitetiniň syýasy bürosynyň hemişelik komitetiniň agzasy, Hataý Halk Respublikasynyň döwlet geňeşiniň premieriniň birinji ornbasary Din Şüýsýanyň gatnaşmagyna galkanyş gaz känini özleşdirmek 4-nji tapgyryna ýylda 10 milliard kub metr harytlyk gazy taýýarlayan disfany gurmak we ulanyş guýularyny burowlamak işlerine dawaraly bagdalyga bermegi bir möhüm ugurda ýurtlarymyzyň özara behwetli hyzmatdaşlygy mundan milläkde ösdürmäge bir ıgrarlyklarynyň nowatdaky nyşany urly. Mälum şeýle energetika ulgamyna Türkmen Hataý hyzmatdaşlygy diňe bir iki ýurdun ykdysady behwetlerine hyzmat etmek bilen şäklenmän. Eýsem sewit we dünýä derejesinde energetika howpsuzlygyny öpçetmäge de goşun goşýar. Forma ýalňyş energetika toplamynda iş alyp barýan Hataýyň bir näçe kompaniýalarynyň gatnaşmagy, olaryň geljegi uly Türkmen bazaryna hyzmatdaşlygy uly gyzyklanma bildirýänliklerini görkezýär. Şolaryň bir näçesi elektroenergetikanyň adaty we gaýtadan dikeldirilen ugurlaryna durmuşa geçiren taslamalar bilen diňe bir Hataýda däl, eýsem dünýäde iň iri kompaniýalaryň bir hükmünde tanalýar. Dostlukly döwletiň bir näçe işgör wekilleri gaz we neft kime toplumlaryny gurmak we döwratlaşdyrmak boýunça öňde barajy çözgütler bilen serge gelýänleri tanışdyrýar. Bir näçe kompaniýalar ýer asty baýlyklary ýüze çykarmak, olaryň meşgullerini anyklamak boýunça tehnologiýalaryň burow işi üçin zerur bolan enjamlaryň we tehnikalaryň üçinçiligine hyzmatlar köderleýärler. Serginin giň meýdançasyna guralan 70-den gowrak diýwalykda Hataýyň köp ugurly dörrüjülük hemde innovasiýa mümkinçilikleri giňişden tanışdyrylýar.
Yurdumuzda milli iqtisadiyatyň ähli ulgamlaryna öňdäwirji tejribäni we häzirki zaman tehnologiýalary ornaşdyrmak döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri hökmünde kifitlenenler. Şunda önümler öňermek we eksport etmek meçhur boýunça dünýäde öňdeligi eýleýän dostlukly döwletiň gazananlarynyň ýurdumyzda uly gyzyklanma eýdigini bellemek gerek. Eğer ol çygymal mümkinçiliklerine eýe bolan ýurdumyň alyp barýan açyk kapylar täzeti gydaklanma bildirýän ähli taraplar bilen deň hukukly we özara bähwetli hyzmatdaşlygy ösdürmegi maksat edinýär. Ulug araqlyşyk bu dogy diňe bar ýurtlarymyzyň däl eýsem tutuş Ýewraziýa iqliminiň ösüşine täsirini ýetirýän hyzmatdaşlyk ugur bolup durýar. Şunun bilen baglanykda Türkmenistanyň beýik üpek ýoluny gaýtadan dikeltmek strategiýasynyň Hataýyň bir guşak bir ýol başlangyjy bilen saglaşykly utgoşýanyny bellemek gerek. Bu başlangyçlaryň çäklerini iklim ähmiýetli üstaşary ulug geçerlilikleriniň ýük geçerjiligini artdyrmak boýunça netijeli işler durmuşa ýaşalýar. Ýurdumyň demir we awtomobil ýol düzümleriniň maddi tehnika binýadynyň döwre wagtlaşdyrmagyna Hataý kompaniýalaryna aýratyn orun degişirler. Olaryň öňürýän kuwwaty tehnikalary we döwrewap ýolagçy ulaglary ýük daşalşyna hemde ýolagçy gatnawlaryna netijeli ulanylýar. Sergide Hataýyň döwlet we hususy korporasiýalarynyň ýokary tezlikli demir we awtomobil ýollary, ýerasty geçerlileri, şäher metropolitenleri, köpürleri gurmakda toplan tejribesi uly gyzyklanma döredýär. Häzirki döwürde milli telekommunikasiýa ulgamyna halkara ölçeglere laýyk kelýän täze innovasiýon sany tehnologiýalary we maglumat aragatnaşyk enjamlaryny ornaşdyrmak işleri üstünlikli amal aşyrýar. Şunun bilen baglykda aragatnaşyk edara kärhanalaryny döretmek we döwre wagtlaşdyrmak üçin düýpli maýa goýumlar göndürilýär. BSS'ga okuyuply häzirki zaman aragatnaşyk hyzmatlarynyň hil taýdan täze derejesini döretmek we ilaty köterilemek boýunça ýygy işler anyp barlýar. Bu ýurda Hataýyň dünýä belli kompaniýalary bilen ýakynan hyzmatdaşlyk anyp barlýar. Bu hyzmatdaşlyk netijesinde ýurdumyzda elektron we dürli maglumat tehnologiýalaryny öňürýän ýürütülýän kärhanalaryň döredilendigini bellemek gerek. Bir näçe kompaniýalar dokma senatyna we guruluşy gurnama işine ýyladyşgany we suwgojuluklygyna hödürleýän hyzmatlar bilen tanışdyrýar. Terginiň çäklerini Hataýda bilim almak isleýän ýaşlar üçin hödürlenýän amatly mümkinçilikler bilen ýakynan tanışmak bolýar. Gözden geçirilen çäklerine ýürütýe gurnulan zowlukda serge atnaşy kompaniýalaryň öňde baragy tejribeleriniň we önümleriniň tanışdyrys dawarlary boldy. Olaryň gazananlary senat we innovasiýalar ýoly bilen anamly öňe barýan watamyzyň önüm öňürjilери we iş eýwelleri bilen özara bähwetli hyzmatdaşlyk üçin täze mümkinçilikler açýar. Hataýyň awtolog senatynyň mümkinçilikleri ýürütme meýdançylarynda giňişlen tanışdyrylýar. Ýurdumyzda durmuşa ýaşalýan ýeri infrastruktura destgalaryň gurulşygyny Hataýda öňürlen ýürütülýän tehnikalaryň işçiň ulanylýanyny bellemek gerek. Bu wagtda bir näçe Hataý kompaniýalaryň öňürýän ýükleji, ýük taşyjy, beton garajy we beýleki tehnikalary özüniň ýokary kuwwaty we görüşleriniň köp türlüligi bilen tapatlanýar. Terginiň çäklerini Hataýda öňürlen ýeňil awtoulaglaryň döwre mümkinçilikleri giňişlen tanışdyrylýar. Ýurdumyň bir näçe iş eýwelleri ýürütülýän tehnikalary we awtoulaglary getirmekde Hataý kompaniýalarynyň ýakyn hyzmatdaşlaryny öwrülýär. Şeýle bu serge dörli ugurlar boýunça bilim alýan ýaşlarymyz gatnaşyp, öz okuýup başlandyklaryny, alýan bilimlerini we hünärlerini bu ýerdäki anyp bolýan işler bilen otgoşdyrmaga mümkinçilik alýar. Munyň özi hormatly prezidentimiň ýaşlar baradaky edýän aladalarynyň aýdyň netijesidir.